On altylanjy alamaty, Ewliýaga aýdylýan mallar dogry däldir, eger öldürilse onuň eti haramdyr diýse, biliň şol wahabidir. Biz şu günki musulman doganlar ýalňyşlyk ýüzünden gabrystana barýas, şeýle barahym öýden öňçä niýet etýäs, men şu goýuny gitjek Behawetdinataň gabrystanyna, bilmeýän o danyşmansyzy öldürjek diýip aýtýas. Ýa şu toklyny nezr etdim Behawetdinataň ýoluna diýilýär. Ýa müň tümen Behawetdinataň ýoluna, danyşmanataň ýoluna diýilýär. Musulman dogan, şi diýilýän kep bir aňrybaş bir ýalňyş kep şi. Nezr diýilýän zat ybadat bolýar. Nezr ybadat. Kefiň dogrulamaly, şerigat dili biler diýipdir. Seň ýüregiňde bir zat bardyr, hä? Hudaýdan gaýryk nezr etmeklik näme bolýar? Hudaýdan gaýry nezr etmeklik, Hudaýdan gaýryk ybadat etmeklik bolýar. Men wagtyky men stada diýsem, şu men müň tümeni nezr etdim, Behewetdinataň ýoluna, şu goýuny nezr etdim, Danşmanataň ýoluna, musulman dogan, şi Behewetdinataň ybadaty şi. Ha, Danşmanataň ybadaty şi. Hanefi mezhepden okyp bileýin, howlukmaýyn heniz. Alladan gaýryk nezr etmeklik ybadat şi. Hop şu ybadat bolýan bolsa biz şu nezr etmeli. Dogry tertibi näme şuň özi şeý diýmeli bolýa. Şu müň tümen, şu bir goýun, şu ýüz goýun Allaň ýolunda şu sogaby behewat diýen taňky. Sogaby danyşman taňky. Sogaby Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiňki. Dogrusyny etmeli şuň. Şerigat näme bilýär? Şerigat dili bilýär. Diliň wagty sen dogry keplemändu, şerigat seň ýüregiňe höküm bermeýär musulman dogan. Osam şo taýdan madahym şi aňrybaş bir ýalňyşlyk şi. Ine-lekim okyp bereýin. Ine-lekem Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleyh. Mujaddidi Elfisani rahmetullahi aleyh. Biziň aramyzda eger sen ki fıkıh kitap däl, fıkıh kitapdan okyp bereýin. Ähli tasawwuf kabul etýän kitaplary şu öz kitabymyzdan şunu okyp bereýin. Hemmejigimiziň kitaby şu. Ine-lekem nirde gelipdir jeldisi Mektube Çeliyek Çap-y Jedidinde sefeýe 444 şeý diýip aýtýar. We heýwanat ra ke nezr meşaýyh mi konen. Ol heýwanlary ke meşaýyhlara, öwlýalara nezr etýärler. We ber ser gabrhaý işan refte, şolaň gabyrlarynyň ýanyna baryp, an heýwanada zebh mi namaýan, şolaň baryp şolar damagyny çalýarlar, şolara nezr etdik diýip, der rewaýaty fikhiýe in emel ra niz dahile şirk sahtan diýipdir. Rowaýaty fykyhda mu'teber Hanefi mezhebiň kitabynda Na'uzu billah şuňa şirk diýip aýdypdyrlar doganlar. Şirk diýen günä Allah Taala men her günäni geçsem geçerin, şirki geçmerin diýipdir. Isa aleyhissalatu vesselamyň dilinde aýtýar. Innehu men ýüşrik billah. Isa aleyhissalam göze gürrüň ýagdaý şuňsuna ha diýýär. Her kim ki Hudaýa şirk getirse, ol Allah Taala şoňa jenneti küllen haram etdi diýipdi. Oňa şu taýda aýa biz şi aýdylýan keplerden gorkmaly dämi ahym? We der in bab mubalage nemude we in zebhra baryp öwlýalaň gapysynyň başynda gabrynyň başynda ýa şolardan hem zebh etmekligi şolardan hem nezr etmekligi az jinsi zebaýyhe jin angaşdan ki memnu şeriýas şuňa şu form niýet edip men Behawetdin atan ýola nezr etdim diýip eltip şo taýda öldürmeklik şuňa guýa nauzbillah şuny jyndan çynym öldüren ýalak sen diýipdir Hudaý saklasyn.